Salam Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tomoşaçylary, her bir halky özge halkdan tapawutlanýan däp desturlary, urup adatlary bahasyna ýetip bolmajak gymmatlykdyr. Şol gymmatlyklaryň biri hem Türkmen toýlary däp desturlarydyr. Köküni gojaman taryhyň köklerinden alyp gaýjan milli däp desturlarymyz, urup adatlarymyz döwrüň ösüşine baglykda ösüp kämilleşip biziň günlerimize gelip ýetipdir. Däp desturlaryň, urup adatlaryň aňyrsyna agdyberlik, wepalylyk, jewslik ýatanlar. Garaşdyrlygymyzy, öz ygtyýarlygymyzy gazananmyzdan soňra milli däp desturlarymyz täzeden dikeldirli. Türkmen toýlary bir-biri bilen baglanşykly, sazlaşykly tutulýar. Şol bir wagtyň özünde toýlarda däp desturlar münasip dowam etdirilýär. Mehribanlar, bizem habinatly gepleşigimiziň bu sanyny ähli döwürlerde özüniň şowkuny we dabarasy bilen tapawutlanyp gelýän türkmen toýlary barada taýýarlamagy makul bildik. Toýlar halkyň kalbyny, ruhy dünýäsini açyk görkezýär. Göreşde janyny, toýda malyny gaýgyrmaýan türkmen halky toýda gerek bolan zatlarynyň ählisiniň aladasyny edip, toý sähedini bellemezden has öň oňa taýýarlyk görüp başlaýar. Türkmen toýlarynyň şowkuny, göçüni belende göterilip ruhy belentlik döredýär. Tuwalama, türkmen toýlary bir-biri bilen sazlaşyp gidýär. Çağanyň dünýä inmegi bilen tutulýan toý bäbek toý diýilip atlandyrylýar. Bäbek toýuna ýerine ýetirilýän däp desturlar, urup adatlar we çağa dünýä inenden soň kän wagt geçmänkä awany gotmak, çağa at takmak ýerine ýetirilýän desturlaryň esasydyr. Nogul nawat seçmek hem çağa toýlarynyň adaty bolup galypdyr. Täze doglan çağany türkmen tutumly toý bilen garşalýar. Munna uly many we munyň özi ýaşaýyşyň gözelligini, adama berilen ömrüň bagtdan ikrar edilmezdir. Toya gelen märeke täze dogan çağanyň uzak ýaşamagyny, adana eýe bolmagyny arzu edip, bäwejigiň howsarlarynyň şatlygyny paýlaşýarlar. Türkmen halkyna çağanyň ilkinji saçynyň sirdirilmegi bilen galpak toý tutulýar. Galpak toý bilen baglanşykly bir näçe desturlar bar. Çağanyň galpagynyň daýysyna aldyrylmagynyň aňyrsyna uly many bar. Çünki türkmenlerde ata-babadan gelýän nakyllarda aýdylşy daýa diýen ananç bardyr. Çağanyň saçynyň uly daýysyna sirdirmek adat bolupdyr. Saçy siren daýysyna halat serpaý edilýär. Galpak toýa gelenler hem galpak toýuny gutlap çağa sowgat getirýärler. Türkmençilikde diş toy çağanyň ilkinji dişiniň çykmagy bilen baglanşyklar. Çağanyň ilkinji dişini gören adama serpaý edilýär. Şeýdip çağanyň diş çykanlygy aýan bolýar we diş toy toýlanýar. Diş toya ýakyn garnaşlar, goňşy golamlar çağırlyp şatlyk şowkun bilen bellenilýär. Bu toýda diş çykan çağanyň üstünden patrak seçilýär. Ak patragyň seçilmegi çağanyň dişiniň patrak ýaly bolmagy ardulap, şeýle de patrak ýaly ak dişleriniň çykmagyny ardu edip seçilýär. Aslynda türkmen halky her bir güni toy bayrama besleýän ruh bilen halkdyr. Türkmenler däp desturlaryň haýsy birini alyp görseň hem onun ilki bilen agdyberlik, şonuň bilen birlikde ýaşydan ýaşy ardu niýetler bardyr. Türkmen şahannat halk iň ýöneköýje adam toýa görýär. Enelerimiziň döreden lälelerini, ulanýan ırymlaryna da agdyberligiň wagdy bar. Türkmen toýunyň şatlyk şowkunyň dabarasy daha gaşýar. Toyun şatlyk şowkuny artdyrmak üçin altyn gaba gatdyrylyp bedewatlar ýarşdyrylýar. Batyrlara, mergenlere hem öz edermenligini toýlarda hem göreşip, ýarşyp, aýan etmäge mümkinçilik döräpdir. Türkmen halky toýlaryny öýlenýän ýerdiň qaqasynyň göreşçilere, mergenlere goýan bayraklary uly bolupdyr. Türkmençilikde maşgala ýaşaýyşyna aýratyn üns berilipdir. Türkmen maşgala gurmak däp desturlary müň ýyllyklaryň dowamyna ösüp kemale gelenler. Bu däp desturlaryň esasyna gurulan maşgala agdyber, awadan, durnukly, parahat maşgala bolýar. Gudaçylyga barmagyň hem bir näçe däp desturlar bardyr. Ýagny gudaçylyga gelen ýigdiň ejesi, ýeňesi ýa-da aýal logany bolup, sähetli gün barilýar. Onda gudaçylyga barýanlar gyýdyň öýüne süýji nygmatlardan salynan duňçak, şeýle hem saçakly barmallar. Getirilen süýji nygmatlar belli bir netije gelinýänçe açylmaýar. Saçakly, süýji nygmatly gelinmeginiň aňyrsyna da uly many bar. Çörek salynan saçagyň içindäki sanynyň jübüt
bolmagyna da aýratyn bir uly many bar. Ýagny süýjülükde gatnaşyklaryň bolmagy arzulanylýar. Biziň ata-baba ruhy gymmatlyklarymy türkmeniň däp desturlarynyň inçe taraplaryny dolulygyny açyp görkezýär. Ýagny türkmen gudaçylyga baranna kada kanunlary barada düýpli düşünje berýär. Onna keseki maşgala gudaçylyga barmagyň öz şertleri we desturlary bardyr. Gudaçylyk garnaşlyk açmak üçin inçe işdir. Munna gönümel hereketler açaçanlyk känmir oňlanylmaýa. Bu işiň başyny başlaýjak, gudaçylyga ýardam berjek türkmençilikde osmakçy diýilýär. Osmakçy köplenç garry aýallardan bolýar. Osmakçy aýal gyýlaryň köpçülik bolup barýan ýerlerine bolup, geljekki gelinligi oňat öwrenip, zerur maglumatlary asyrynlyk bilen toplaýar. Onuň esasy wezipeleriniň biri de degişli gyýyt, onuň durmuşa çykmak islegi, ata-enesiniň bu meseledäki pikirini öwrenmekdir. Ol osmakladyp gepiň arasynda gyýdyň ata-enesiniň degişli mesele garaýşyny ýüze çykarmaga synanşýar. Osmakçy öz işini bitirip geljekki gudaçylyk işiniň başa barjagyna nähiller bir umyt dörese, nowat söz aýdaja berilýär. Söz aýdaja osmakçydan tapawutlykda açyk hereket edýär. Gyýdyň ata-enesiniň öýüne baryp, gudaçylyk niýetini aýan edýär. Söz aýdaja köplenç şahirana we aýlawly gurlaýar. Ol sizde bir gowhar gaşly ýüzük bar eken, şol ýüzüňize planlar xaridar diýip niýeti açyk we mälim edýär. Ýanyna ak gandalyp gaýdýan söz aýdaja öz işiniň oňuna boljagyny umyd edýär. Gyýyz tarapyň söz aýdajalara kesgitli we gutarnykly jogap bermegi hökman näler. Oňa köplenç iki gümürtük jogap beripdirler. Munyň özi gudaçylyk desturlaryna innik gatnaşçylara, saýçylara ýol açypdyr. Saýçylar giden bir topardyr. Bu topara ýyl içinde silenýän ýaşully, gepini sözüni düşünürip bilýän dilewar adamam. Gyýyz tarapynyň denallary bilen gurleşmeli, baýra aýallar da, ýigidin ýakyn hosarlar da bolupdyr. Saýçylyk köplenç gün ýaşyp aýak ýygnanandan soň amala aşyrylýar. Çünki gudaçylykda esas zat gyýdyň we onuň maşgalasynyň at awraýdyr. Şonuň üçin hem saýçylyk desturlary asyryn, ýyl gözünden ýaşyryn amala aşyrylypdyr. Eger gudaçylyk başa barmasa, arada düwün ýa ýakymsyz bir zat galmaz ýaly, gyýdyň awraýnada. Ýigit tarapyň adyna da deperi ýetmez ýaly edilmeliler. Gudaçylyga gelenleriň sözü alınmajak bolsa, mihmanlaryň öňüne çörek saçak açylman goýulypdyr. Eger gyýdyň ata-enesiniň garşylygy beýle kesgitli däl bolsa, bu meselede garaz bir umyt bar bolsa, onda saçak açylyp goýulypdyr. Saýçylyga barilanna saçakdaky öň döwülen çörekden datman, onuň içindäki bitin çöregiň gyrasyndan gädip duzadylypdyr. Şondan soň olar öz matlabyny açyk aýdypdyrlar. Gyýyz tarapy gelenleri gowuna makul görse, pikirlenmek, maslahatlaşmak üçin bir näçe gün proje soraýarlar. Saýçylaryň getiren saçagy gyýyz tarapy anyk karara gelýänçe açylman goýulýar. Sözüň alınmagynyň esasy şertleriniň biri gyýdyň hut özüniň bu gudaçylyga razylyk bermegdir. Türkmençilikde gudaçylyk işi başa barandan soň ılalaşylýar we toý sähädi berilýär. Sähätli günler, bi-sähät günler ýyl arasynda ýyldızlara seredilip kesgitlenipdir. Durmuş toýunyna gyýdyň ýanyna jorasy, oglanyň ýanyna dostunyň bolmagam türkmençilikde adaty öwrilipdir. Bu dostlar gyýyz bilen oglanyň toýda ýerine ýetirilmeli borçlaryna gözegçilik etmek üçin ýardam etmeklerinden nişandyr. Durmuş toýunyň öň ýanyna ýigidin öýüne geňeş toý bellenilýär. Munyň özi toýa taýýarlyk, soň bolsa toýa öz borçly jemlenmekdir. Geňeş toýuna kimiň nähili borjunyň barlygy aýdylyp, işler bölünip berilýär. Bu bolsa toýuň agdaberlikli, şatlyk, şowkunly bolmagyny üçin edýär. Toý beýemçisi hemmelere ýüzlenip toý sagaman sowmaga çagyrýar. Türkmençilikde toý güni gelnanjy bolýar. Odallar gelnanjy kejebeler bolup, onda düýýäni matalar we dürli renkli ýüpler bilen bedäpdirler. Biziň günlerimizde bolsa gelnanjy ulug hökmünde ajaýyp ulug saýlanyp alynýar. Hemem onuň üstü gyzallar derewşan renkli matalar, şaý sepler bilen bedelýär. Onuň ýyzyna eýerýän ýolloş uluglar bolsa, atgulak ýağlyklary bilen bedelýär.
Atqulaq bu gyzyň we oglanyň mertebesiniň baýdagydyr. Gelnanjy gyz ýer tarapyndan hem mähirli garşylanýar. Elbetde mähriban perdendini başga öýe berip goýbermek enat üçin yeňilläler. Şeýle de bolsa adalatly, sahabatly türkmen atasy, mähriban enesi öz perdendiniň bagtyny diläp gelen gelnanjyny güler ýüzi bilen garşy alyp, mähir bilen ogradýar. Toy güni gelnanjy gelip gyzyň başyna kurtatyp, onu oglanyň öýüne alyp gidýärler. Gyzyň atasy öýünden çykarylmagy bir giden dessurdur. Şonda gyz alınıp çykylanna gapy tutulýar. Diňe gapy tutýanyň serpaý berilenden soň gelin daşaryk alınıp çykylýar. Şol ýerde gyzyň üstüne dürli seçkiler seçilýär. Gelnanjyny garşylamak toýuň iň şowhunly we bagtly pursatlarynyň biridir. Gelinin gelýäni ilk habar berene de boşluk haqqy berilýär. Täze gelen gelini ýaşuly aýallar maňlaýyna silýärler. Oňa baht arzuw edýärler. Gyzyň toy güni geýýän eşikleriniň köpsiniň gyzyl renkliligi, gyzyl güle meňdedilmegidir. Gelnanjyň gelmegi münasibetli üzärligiň tutedilmegi gözden dilen goramak üçin edilýär. Täze gelen gelin ilk gaýny öýüne sag aýagy bilen ätläp, öýe girenden soň onuň elini ýaga uuna batyrmak dessurlary ýerine ýetirilýär. Onuň asyl manysy täze geliniň rysgally, döwletli bolmagy arzuwlanýar. Gelini öz jaýyna eltip oturutjak mahallaryna täze gelen geliniň ýerine eltip oturýar. Uly gelin gaýnynesinden serpaýyny alandan soň ornuny kiçik geline berýär. Ol gaýnatasyna, gaýnynysina, gaýnagalaryna, eltilerine, barlyklaryna, ýurjularyna mehrem bolmagy ünnäýär. Täze gelen gelin hem öz ornuna gaýnynysy tarapyndan sowgat berilenden soň oturýar. Täze geliniň gujogyna bäbejigin berilmegen, köpölüp örňäp gitsin diýen ırym bilen baglanşyklar. Täze gelin, täze dogan ay kimin ýüze silinýär, çelpekdir pişme pişirilýär. Gelnanjydan soň mehmanlara hezzet, hormat edilýär. Toýda mehman garşylamagyň hemem ugratmagyň edebi ýerine ýetirilýär. Garaşsyz diýarymyzda gözellige gözellik goşýan baht toýlary köp bolsun. Ajaýyp toýlarymyz ýaş juwanlaryň bahtly geljegine badalgy bolsun. Türkmen halky toy bayramlara juda baý halk. Olardan milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni. Garaşsyz Baqy tarap Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni. Türkmen bedewleriniň bayramy, Türkmen halkynyň milli bayramy bolan Gurban bayramy, medeniýet we sungat işgärleriniň hemem Mahtumul Pragynyň şygyryet güni münasibetli medeniýet ýetdilikleri. Türkmen ekrançylarynyň zehinini we zähmet söýerligini, mehriban topragymyzyň eltilmez sahabatyny alamatlanýan hasyl toýy, halkara bitaraplyk güni. Bulary näçe sanasaň sanap oturmaly. Anha bugun bolsa her ýylyň altyn güýdünde bellenilýän ýurdun esasy bayramçylygy bolan mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 33 ýyllyk toýy uly dawara, şatlyk, şowhun bilen Agdaberlikde bellenilýär. Bizem Türkmen portal web saytymyzyň Agdaber dörejilik toparynyň adından Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzy, Gahryman Arkadagly serdarymyzy, tutuş Türkmen halkymyzy mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 33 ýyllyk bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Baş bayramymyz, döwletlilik toýumyz gutly bolsun. Görüşmek ýaly mehribanlar, Türkmen toýlary hem öz bolşly sungat bolup, onuň gadymdan gelýän we sünnälenip biziň döwrümde ýetirilen özüne mahsus ýörelgileri we däpleri bar. Bize diňe olary berjaý etmek, ýaşylyklar bilen baýlaşdyrmak gerek. Mehribanlar, ata-babalarymyzdan görelli alyp, gadymy toý däplerini döwraba, toý desturlary bilen birleşdirip, adatlaryny dowam etdirip, üýtgewsiz geljekki nesillere ýetirmäge we milliligimiz tuğa dinip kemale gelýän ýaş nesillerimizi millilik ruhyna terbiýelemäge çalışalım. Şunun bilen hazinatly gepleşigimiziň Türkmen toýlary barada taýýarlanan sany geçirip tutarýar. Gepleşigimiňizde yaran bolsa ona laýyk goýmagy we tesbir ýanmagy, dostýarlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Eger de siz gadymdan gelýän edim gylymlarymyzyň haýsy barada bilmek isleseňiz, onda bize öz tekliplerinizi ýazyň. Biz bolsa siz bilen hoşlaşamyk. Sebäbi Türkmen portal hemişe online. Ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.